Türkmenistan 27 aprelli Lewapda gopan güýçli harasat we onuň netijeleri hakynda dymmagyny dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Özbegistany Bent göwsülmesiniň netijesinde dören zaýaçylygyň ýygyny gysgaly düzeltmek goýunça kömek teklip edýär. Şu aralykda hökümetçi nesirleriň biri Ceyhun News Lewapdaky tebii hadise bilen bagly 4-nji we 6-njy maýda çap eden habarlaryny aýyrdy. Emma Orient nesiri Ceyhun News'u sargılanyp beren maglumatyny 7-nji maýda hem aýyrmady. Ceyhun News 27 aprelläki tebii hadise barada habar çap eden ilkinji hökümetçi nesir bolup, onuň soňra aýrylan 1-nji maglumatyny jaýlaryň bir näçesiniň üçöwini ýelin goparanlygy, agaçlaryň we elektrik tütünleriniň ýykylanlygy tasdiklandy. Emma yerli çeşmeler bu nesiriň derrew jaýlaryň üçökleriniň we elektrik liniýalarynyň bejerilip başlananlygy, gysga wagtda agyz suwunyň galyp üçünçüliginiň dikeldilenligi, şäheriň köp böleginde elektrik üçünçüliginiň dikeldilenligi barada habarlaryny tasdiklamadylar. Ceyhun News 6-njy maýda Türkmenabada beýleki vilayetlerden hünärmenleriň gelenligini we jaýlary bejermek üçin zerur guruluş materiallarynyň getirilenligini hem habar berdi. Hökümetçi Orient nesiri bu maglumata sargylanyp Türkmenabad şäherine we onuň töwereklerini güýçli harasatyň netijelerini aradan aýyrmak işleriniň dowam etdirilýändigini habar berdi. Hökümetçi nesirleriň sebitde uly zaýaçylyga getiren tebii hadisede ejir çekenleri edilýän kömek barada pozitiv, ýagny hökümetiň awraýyna bolup görnýän maglumatlary çap etmek finansynyň fonuna Türkmen döwlet habar gurulugy öňkü ýyllarda bolşýaly tebii hadise we onuň netijeleri barada dymmagyny dowam etdirýär. Şu aralykda döwlet habar gurulugy 6-njy maýda geçirilen hökümet mejlisinde sosial-ykdysady we öňde duran şanly senelere taýýarlyk meseleleriniň ara alınıp maslahatlaşylanlygyny habar berdi. Emma muňa garamazdan prezident Gurbanguli Berdimuhammedow bilen Lewap vilayetiniň häkimi Şöhrat Amangelliýewiň arasynda bolan iş gurulmagyny Lewapda gopan harasat we onuň netijeleri hakynda nähili maslahat edilenligi aýdylmady. Resmi maglumaty görä prezident region ýollaşy bilen esasan ow hojalyk işleri, beýik watançylyk urşunda gazanılan ýeňsiň 75 ýyllygyna we ýurt bir taraplygynyň 25 ýyllygyna görülýän taýýarlyk hakynda maslahatlaşypdyr. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň we regiondan syzyp çykan suratlaryň, video şekilleriň, beýleki maglumatlaryň tasdiklamagyna görä Lewapda we Marda turan harasatda ýaşaýjylar uly maddi ýan çekdiler. Onlar çadamyň ölenligi hakynda resmi taýdan tasdiklanmadyk we inkar edilmedik maglumatlar bar. Şu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Özbek kardeşi Şawkat Mirziýow bilen telefonla gurlaşyp, goňşy ýurdun bir näçe şäherine we ýylatly ýerlerine ägirdul weýrançylyk getiren tebii etdagçylyk zerarly çuňur duýgudaşlyk bildirdi. Türkmen tarapynyň helakçylyk çeken etraplara zerur kömek bermäge, degişli düzümler dikeltmek üçin enzamlary işçi güýjüni iýermäge taýýardygyny aýtdy diýip Türkmen medeniýeti habar berdi. Ýurdumyzyň degişli edaralary Özbek kardeşleri bilen gysgaly habarlaşyp, özara gatnaşyklaryň zerur uğruny ýola goýmagy, tebii etdagçylygyň getiren ziýanyny tiz wagtda aradan aýyrmak goýunça işiň uğurlaryny keskitlemäge taýýardyr diýip Tadahanyň 6-njy maýdaky habaryndan ygtalýar. 1-nji maýda Sirderýa oblastynyň Sardoba suw hogdanynyň bendi öwsülip Özbegistanyny we goňşy Gazagystanyny müňler çadamyň ýaşaýan ýerlerinden evakuasiýa edilmegine sebäp boldy. Ýöne 6-njy maýda Özbek tarapynyň başlangyjy boýunça geçirilen telefon söhbetdeşligini Daşkendiň Aşgabatyň eden kömek teklibini kabul edenligi ma'lumdär. Türkmen kardeşinden tapawutlykda Mirziýow apreliň aýagynaky we maýyň başyndaky betwagçylyklar bilen bagly bu sebitlere gysgaly sapar etdi. Türkmenistanyň daşynda COVID-19 keselinden helak bolan ilkinji türkmen raýaty barada habar berilýär. Ýurtda koronawirusyň ýokdugyny aýdan türkmen hökümeti bolsa global pandemiýa garşy halkara görüşi baradaky maslahatlary goşulýar. Hema öz ýylatyny bu helakçylykly kesel bilen bagly ýagdaýdan habarly etmeýär. Belarus mediasynyň maglumatyna görä Gomel şäherinde medisina urundan okan 21 ýaşly türkmenistanly student gyz COVID-19 keselinden ýogulypdyr.
Türkmenistanlyk ýygyň süýji keseli we böwrek näsaglygy bolup, COVID-19 onuň saglygyna agyr zarba urupdyr. Näretsi jaýlanypdyr. Bu barada 6-njy maýda Silny Novosti adly Belarus neşri habar berdi. Bu Türkmenistanyň raýatynyň ýurdun daşynda COVID-19 keselinden ýoğulmagy barada köpçülige ma'lum bolan ilkinji waka. Mundan öň türkmen raýatlaryna daşary ýurtlarda keseliň ýokaşmagy bilen bagly ýagdaýlar ma'lum bolupdy. Martyň aýagynda Demirgazyk Kiprde Türkmenistan ledenana koronawirusyň ýokaşanlygy, ýa-ni Türkmenistan Azerbaýjanyň baran parwomyň 10 ýolagçysynda koronawirusyň tapylanlygy habar berilipdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19-yň ýokdugyny aýtmak bilen öz raýatlarynyň ýurdun daşyndaky ýagdaýy barada hem dymýarlar. Helakçylykly keseliň dünýä ýaýramagyna degişli habarlary hem bermeýärler. Üstesine öz raýatlarynyň koronawirus barada geplemegine we öz saglygynyň şikaýet etmegine ýol bermezlige çalyşýarlar. Şol wagtda da ýurt resmiýetleri COVID-19-a garşy halkara hyzmatdaşlygy baradaky maslahatlara gatnaşýarlar. 6-njy maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky edarasynda Merkezi Aziýanyň saglyk ministrlikleriniň ýolbaşçylary bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň wekilleri bilen video arkaly gepleşik geçirip koronawirus pandemiýasynyň regiondaky ýagdaýyny maslahat etdiler. Türkmenistan tarapyndan bu duşuga saglyk ministriniň orunbasary we daşary işler ministrliginiň wekili gatnaşypdyr. Medisina sanlarynyň diň hukukly el ýeterliligi we regional ýurtlaryň bilermenleriniň arasynda pikir paýlaşmak ýaly meseleler şol maslahatda gurrun edilipdir. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň web saýtyndaky bu maglumatda halkara ekspertleriniň Türkmenistana baryp koronavirus bilen bagly ýagdaýy öwrenmegine degişli meseleleriň gozgalyp-gozgalmanlygy agzalmady. Türkmen resmiýetleriniň bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň wekilleri bilen bu video gepleşigi Türkmen hökümetiniň bu guramanyň missiýasynyň ýurda planlaşdyrýan sapary üçin zerur resmi çaklygy iza testirýän wagtyna gabat geldi. 5-nji maýda bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň müdiri Hans Kluge Türkmenistana öz ekspertlerini tizden tiz iýermäge taýýarlygyny ýene-de ma'lum etdi. Bu aralykda halkara guramalary Merkezi Aziýa ýurtlaryny COVID-iň ýaýramagyna garşy göreş tagallalaryny güýçlendirmäge ündüýärler. Birleşen Ştatlaryň keselleri gözekçilik we öňüne almak boýunça Merkezi Aziýa ýurtlaryny ýyladyň arasynda koronavirus testlerini geçirmegiň möçberini ýaýwanlandyrmagy çağırdy. Guramanyň Merkezi Aziýa boýunça müdiri Daniel Singer 6-njy maýda telefon arkaly geçiren briefingde köpçülikleýin test geçirme arkaly virusyň mundan beýlek ýaýramagyny saklamak üçin keseliň näme derejede ýaýwanlanýanlygyny we onuň ojaklaryny anyklap boljakdygyny beledi. Birleşen Ştatlaryň keselleri gözekçilik we öňüne almak boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hökümetlerine ýyladyň saglygyny anyklamak boýunça barlyklara jemi $6,18 million möçberinde pul bermek borjyny öz üstüne aldy. Bu puldan $2 milliondan gowragy Özbekistana $1,68 million, Gazagstana we $1,69 million Täjikistana beriler. Täjik hökümetine beriljek bu pul Birleşen Ştatlaryň USAID guramasynyň mundan öň çykaran $1 million üstünü getirer. Birleşen Ştatlaryň keselleri gözekçilik we öňüne almak boýunça merkeziniň COVID-19-a garşy göreş üçin Türkmenistan üçin niýetlen pulunyň muktary ma'lum edilmedi. Türkmenistan Merkezi Aziýada öz territoriýasynda koronawirusyň ýokdugyny aýdan ýeketek ýurt bolup galdy. Mundan öň Birleşen Ştatlar Türkmenistana koronawirusa garşy göreş üçin $1 million möçberinde pul berýänligini elan edipdi. Lewap welaýatynyň Kerki etrawynyň ençeme daýhan birleşiginde apy tupandan we güýçli ýagyndan ejir çeken owa hojalyk ekinlerine indi mör-möjekler şolsanda çekirtgeler hüjüm edýär. Adatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy bilen söhbetdeş bolan kärenneçi daýhanlar özlerine döwlet tarapyndan kömek berilmeýändigini belläp, bu ýyl hasylyň juda pes boljakdygyny duýdurýarlar. Kerkiniň çekiri, daşlyk, mukurýaryk we Lewap daýhan birleşikleriniň ekin meýdanlaryna ýetişip oturan buğdaýlara, kartoşkalary we baglara günorta günwatar sebitden çekirtgeler, mör-möjekler hüjüm edýär. Bu ýagdaý inni 2-3 gün bäri dowam edýär diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 6-njy maýda gurrun berdi. Kärenetçi daýhanlar ilk wada dürlüş bolsanda kömelek keselleri zerarly ençeme gektar meýdanda owa hojalyk buğday ekinlerini ýitirendiklerini aýdýarlar. Soňra da olar apy tupandan hemde güýçli ýagyndan ziýan çekendiklerini we bulardan aman galan ekinlerini mör-möjekleriň zaýylaýandygyny aýdýarlar. Ortaça 35.000 gektar ekin meýdany zaýylandy diýip Lewaply daýhanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi.
Türkmenistanda kärenetçi daýhanlar şertname esasında gowuça, buğday yer alması we şu nuryaly owa hojalyk ekinlerini ösürüp yetişdirip döwlete hasyl tawşyrýarlar. Döwlet hem öz gedeginde daýhanyň tehnika, dökün we su üçünçlüğüne yardım bermäge borçlanýar. Ýöne lewaply kärenetçiler döwlet resmileriniň özlerinden habar almaýandygyny we daýhan birleşiklerinden soraýan kömekleriniň de netijesiz galýandygyny aýdýarlar. Yeterlik derman serişdeleriniň ýokdugy bu meseleni çylşyrymlaşdyrýar. Tehnika onsuzam yetmezçilik edýär. Döwlet resmileri halymyzy soramaýarlar. Häzir daýhanlar çykgynsyz ýagdaýda. Bu ýyl hasylyň öňki ýyllardakydan hem juda pes boljagy ikuşsuz diýip lewaply daýhanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosu bu aýdylanlar barada Kerki etrap häkimliginden kommentari alyp bilmedi. 27 aprelde akşam ara Türkmenistanyň Günnor sebitlerinde hususan da Lewap welaýatynyň çäklerinde güýçli tupan turdy. Şeýlede 4-nji maýda Lewapa ýene güýçli ýagyn gelip bir hepde ozolky harasatdan dolu dikelmedik regionyň ýaşaýjylary goşmaça kynçylyklar bilen ýüze boldular. Adatlyň habarçylary bu tebii harasatlaryň ikisinde hem beýlekler bilen bir hatarda owa hojalyk ekinlerine güýçli ziyan ýetendigini habar berdiler. Ejir çeken ilat harasatlar barada dymyşlygyny dowam etdirýän häkimetlerden häzirki güneçenli himayatyň ýokdugyny aýdyp gelýärler. Bu harasat we daýhanlaryň ýüze bolýan kynçylyklary ýurtda azyk gyçylygynyň ýitileşen mahalyna gabat